Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün sizin bilen arkada sözünün o asıl manysy näme şoňa serederiz. Näme üçin gelipdir, näme üçin arkada diýilen bir söz bar. Ve gaty gyzykly tema boljakdyr bugün. Gönü geçibereliň, ýyleşler. Girişem şu taýda ederiz. Indi men size şeýlere bir neme görkezmekçi. Indi şu taýda size bir nemerek diýen ýa-ni diagrama diýsem hem ýalňyşrak bolar bir has düşnükli bolar ýaly nemäni getirdim. Şunu ýaly bir zat taýýarlap ýazdım we bu taýda häzir siziň bilen o gyzykly zatlar düşündürmekçi, gurrun etmekçi. Has takyby gurrun edersi ýöne şu taýda bir zat ýadymdan çykypdyr, şonu 2 sekundyň içinde düzeltýän we size gaýdyp gelýän we düzeldi. Indi bu taýda Putin arkada raýat nemesi var. O gönü arkada aşağına bir alabaý diýip düşündürüş girizdim. Putin'in aşağına da çopan raýatyň manysy hem sürü bilýäňiz hakyky manysy arapçadan türkmence terjime etseňiz sürü manysyny berýär. Beýleki manylarına biz verdik. Düşünükli bolar ýaly. Düşünmek üçin. Indi eğer raýat ýa-ni sürü bolýan bolsa Türkmenistanda da halka raýat diýerler. Diýmek bir sürü bar, raýat var. Diýmek bu sürüýniň bir çopany bolmaly. Köp adam pikir edýär çopany Gurbanoğlu Mukan diýip däl çopan Putin. Gurbanoğullarym bu taýda çopan it alabaý. Indi şu üç nemede bolmasa beýdana gelip bilen ok häzirki Türkmenistanyň boluşy. Halkyna serediň bir sürü ýalap neme diýendir. Soň indi o göne alabaý nemesine berilmejegi üçin arkada diýilip bir ad berilýär. Indi bir pikir ediň sürü, ýöne sürü hayvan sürüsü däl, bir adam sürüsü ökmünde gözleýär. Näme de bolsa da bir azrak bolsa pikirlenip bolýar ýa-da käbir mümkinçilikleri var. Mysal üçin arkada diýip ýa-ni çopan itiniň adyna arkada diýip ad goýsaň gaty gowy neme diýär? Gulaga hoş gelýär. Siziň çopan itiňiziň ady arkada bolsa nähil bolardy? Ve bolup duran şu arkada aslında çopan itidir. Indi şuna değişli mesela käbir nemeleri görkezjek. Yine Aşgabatyň göbeğinde şunun ýaly bir heykel açılşy boldy. Doğru değil mi? Yine bu Putin'in demesi. Yani süre gowy seredýän iň gowy berýän çopan iti. Bu heykel hem Gurbanoğlu Berdimuhamedow'a bagşlanan bir heykel. Açılşyna da gatnaşdy. Uzada. Soň bularyň bu it al ber meselesi bu taýda da bar. Putin hem gowy berýär. Putin'e de bir alabaý berildi. Umuman Türkmenistanda şu wagt alabaýyň daşynda bir siýasat aýlanýar. Ýa-ni pikir edim. Alabaýyň heykeli var. Putin'e alabaý berilýär. Bir raýat var. Soňra bu zatlaryň hemmesini bir ýere getirseňiz dogly surat görülýär. Ýa-ni düşünükli bolýar. Türkmenistan bir sürü hökmünde edara edilýänliginiň şulan bir başgaça bir nemesi, suwutnamasy. Ýoksam şu zatlar ýa-ni döwlet derejesinde alınıp barıljak zatlar däl gaty gülkünç nemedir. Biz Afrikanyň banan döwleti däl ýa-ni gelene bir it sogat berip, at sogat berip. Doğru değil mi? Şeylerek bir
Yani pikirlenip görseňiz kelle ýatjak bir zat däldi. Amerikanyň bir haywan ýa-da bir sowgat berenini gördüňizmi bir ýere? Yani siyasatda beýle zatlar bolup bilmeýär. Ýa-da Türkiýede ýa-da başga Ýewropa ýurtlarynda okuw okuýaňyz muallimiňize bir sowgat berip gördüňizmi? Berilýän däldir. Ýöne Russiýada berilýändir, Türkmenistanda berilýändir, Özbegistanda berilýändir. Ya post-sowet ýurtlarynda berilýändir muallimlerine sowgat. Edil daşary ýurtda muallimlere sowgat ýa-da alşberiş edip bilmeýiňiz ýaly siyasatda da şeýleräkdir. Alşberiş edilýän däldir, siyasatyň daşyna çykylýandyr. Ýa-da Türkmenistandaky ýaly ine şunuň ýaly alawaýly nemeli sowgatlar alınıp barylýandyr. Gynansak da 12 metr beýiklikde alawaý bar. Bulam Gurbanyň şanyna säýä Gurbanyň bir alawaýdyr. Gurbanyň hakyky bir alawaýdyr. Soň ýene-de bir nemäni öňgörkezip geçipdim. Ine şeýle bir alawaýyň medaly bar Türkmenistanda. Gahrymançylyk edene bilmedim. Gahrymançylyk nähil neme berýän bolsa, şolara Türkmenistanyň içinde şu medal dakylýar. Edermen. Türkmen Edermen medal diye. Şu ýa-da Edermen Türkmene alawaýyň nemesi dakylýar. Bu näme diýmek bolýar? Ine Gurbanyň gowşurýan sowgady. Ýa Türkmenistanda diňe Gurbanyň sowgat berip bilýändir, syýlalandyryp bilýändir, başga hiç kimde onuň ýaly hukuky ýokdur. Onu bilýäňiz hemme. Guruluş şeýleräkdir. Diýmek Gurbanyň berýän bolsa, berýän adam özüne değişli bir tarapyny öňe sürüp berýändir. Ine bulam alawaýyň nemesinde berilýän medal. Ýagny bize Türkmenistanda medallary alawaý gowşurýar. Alawaý raýatlara, ýa-ni goýun sürüsine diýeli, ýa-ni raýat manysy goýun sürüsü diýmekdir. Goýun sürüsine medal gowşurýar. Düşünen bolsaňyz hemme zat yerli ýerine gelýändir. Bular bu zatlary edip keýp edip gülýärler. Gynansak da, ýa bizim tarapymyzdan gynançly ýöne uzakdan seretseňiz dünýäniň öňünde bir gülküdür. Bu zatlar şeýlerek dowam edýär. Ondan öň ine şeýlerek bir döwletiň nemesine size getiripdim. Ine döwlet aslında çopan we raýatyň gatnaşygynda emele gelen bir sistemadyr. Döwlet diýmek agdarylşyk diýmek. Kim agdaryp bilse şo döwletiň başyna çopan bolýar. Soň raýat bilen çopanyň arasyndaky gatnaşykdan döwlet emele gelýän bolsa, ýöne gatnaşygynyň arasynda bir araçy bolmaly. Olam ine alawaý, ýani Gurbanyň arkada. Ýani alawaýyň ady arkadadyr diýilýär. Arkada sözü nireden gelýär, näme üçin ulamýar diýip sorasaňyz, arkadadyr. Her bir çopanyň itiniň ady bardyr. O itiniň adyna özüniň bir ýa-ni daşky sypaty ýa-da edýän hereketi boýunça alýandyr. Mysal üçin ýolbars diýip alawaýlaryň ady bardyr. Olam şu çağalyk wagtynda itleriň häsiýeti belli bolýandyr. Şu häsiýeti boýunça ýolbars diýip ad alýar. Ýa-da rengi boýunça boýuna ak, ýa-da alawaý sözüniň özü, ýa-ni renginiň ala bolmagyndan gelýär. Şeýlerek garawaý belki bardyr, bilemok. Şeýle, ýa-ni çopan nähili ady özüne, ýa-ni halasa şu ite münasip görse, şeýle de ad berýär. Ine Putinim Gurbanyň alawaýyna arkada diýip ad beripdir. Hemme kimem bütün sürem arkada diýip o neme diýip ber. Indi arkadaň ýa-ni alawaýyň çagasy bolýar. Şu alawaýyň çagasy kakasyna meňzeşi bolsa ýa-da şoňa meňzemegini islese, kakasynyň adynyň nemesini berýändir çopanlaryň. Ýa itiň nemesi gaty möhümdir çopançylykda. Şonuň üçin çagasynyň ýa-ni şol itiň çagasynyň häsiýeti ýa-da edermenligi belki şu kakasyna meňzemegini ýa-da ejesine itiň ejesine meňzemegini isleýär. Şonuň üçin hem
O serdara da arkadağı serdar diýýärler. Ine olam ikinji bir itiň ady. Yani alabaýyň ady. Bu zatlary şey dip şekillendirýär, illeşler gaty bir tarapdan gyzykly, bir tarapdan hem bizim başymyza gelýän bolmagy sebäplen gynançly. Ýöne şu sistemany näde ýykarsyňyz, ýöne şu raýat sözüniň manysyna düşünüp, raýatlykdan ýüz öwürüp, watandaşlyga, ildeşlige, ýurtdaşlyk düşünjesine eýe bolan ýagdaýyňyzda tapawudy ýok şol 3 sözüň, ýani watandaşlyk, ildeşlik, ýurtdaşlyk. Şu 3 sözüň haýsam bolsa birine eýe bolsaňyz, düşünje tarapdan soň çopanam, alabaýam ortadan ýitirim bolýar, ýagny sürü bolmaýar. Şu sürü barlygy üçin çopan bilen alabaý bar. Sürü bolmasa çopan bilen alabaý bolmaýar. Şeylerek modern döwletlerde şeýle, mysal üçin şäher durmuşynda sürü ýokdur. Şonuň üçin şäheriň içinde çopançylyk edip gören adamam ýokdur. Alabaýam ýokdur. Onun yerine näme gelýär? Medeni hayvanlar gelýär. Yani şäheriň düzgün tertibine düşünýän adamlary hüjüm edip gören ýokdur şäherdäki itler adamlara. Adamlar bilen bir adam hayvan gatnaşygy bardyr, bolmaly ýaly. Ine şeýlere bir ýagda ýöne Türkmenistana seredim, Türkmenistanda ýagdaýlar başgaça. Raýat nemesini ortadan ayırmalıdır. Yani dine raýat däl, şu döwlet sistemasyny çökmegi gerekli. Döwlet sözü Arapçadan agdarylmak, togorlanmak, yer çalışmak manysyny berýändir. Döwlet sözü düýünden ýalňyşdyr. Ýani hakykatdan şu döwlet adyna münasip bolandygy üçin alandyr ýöne. Görýär daşyndan adamlar o han gelýär, onu öldürüp ýerine geçýär, bu han gelýär, ýerini öldürüp geçýär, padşah bolýar. Bu ýene biri gelýär, sultan bolýar. Soň diýär, aýb diýär, bu ýurdu döwlete öwürdiler diýär. Söwünç ýalak bir zatdyr aslında. Şo taýdan galan zat döwlet nemesi. Döwletiň ýerine il sözü, il bizim en gadym sözlerimizden biri bolup döwlet manysyna gelýändir, halk manysyna gelýändir. İlim günüm bolmasa, aýym günüm bolmasyn diýilen zat şoldur. Yani hiç haçanam daş döwründäki halka seredip özüň barlygyny, ýoklugyny keskitleýän dälsindir. Döwletiň, ýani iliň, state diýilen guramanyň bardygy üçin ýani neme diýen, sag bolsun aýdýansyňdyr. Şeýle döwlet sistemasyny çökertmeli, döwlet sistemasy padşah, raýat ýa-ni çopan, raýat gatnaşyndan emele gelýändir. Şo gatnaşyň netijesi hem ine şudur. O gatnaşy ýakyndan seretjek diýseniz, ine şunyň ýalak bir şemada görkezip bolýar. Bu şemany ýykmaly biz. Diňe şu taýdan raýaty aýyrsaňyz, galan zatyň özü ýykylyp gidýär. Bunyň üçin näme etmeli? Bunyň üçin birinji iň aňsat edip biljek işiniz like basýaňyz, näçe köp like bassaňyz, şonça köp raýatlara barýar. Soň raýatlar bu zatlary gördükçe de watandaşa öwürilýär. Watandaşa, ýurtdaşa, ildeşe jogapkärçiligi duýup bilýän adama öwürilýär. Gepin gysgasy. Bu birinji iň aňsat edip biljek zatyňyz. Ýani kanala abone bolmaňyzam, ýani ýazylmaňyzam şonuň içine girýär. Onun daşında açık aýdyp başlamalydyr. Ine raýat bilen watandaşyň arasyndaky tapawut. Raýat siýasata goşulma, sesini çıkarma diýendir. Seredip görüň, ýani sürüde hiç dünýäniň tarihinde bir sany goýun, goç, geçi tapawut ýok. Çopana garşy geleni görüldimi? Görülen däldir. Şonuň üçin çopana garşy gelmek üçin raýatlyk düşünjesinden çykmaklyk gerek. Buna çykmak üçin arkaýyn öz düşünjäňi aýtmaklyk gerek.
Türkmenistan'ın ýagdaýy erbet üýtgeme gerekli. Berdimuhamedowlar aýyrmaly. Onun yerine hukuk döwleti, ýa-ni hukuk il guruluşyny getirmelidir diýip aýdyp bilmeli. Bar aýdylajak zat şu, şunu aýtsaňyz hemme perdeler öz-özü düşýär, daşlaryň öz-özü ýykylýar, daşyň üstüne daş kalmaýar şu wagtky ýagdaýda. Şeýlerek şonuň üçin köp zatlary üýtgetmelidir. Şu ýagdaýdan çykmalydyr. Putin alawaýyny tapandyğı üçin arkaýyn ýurdun içinde etjegini edip ýör, ýa-ni ýaragam geçirip ýör. Türkmenistan içindäki skladlardan snaryadlary, ýa-ni şu wagt urşa derne ýarajak ähli zat alyp gidip durdy. Bilýäňiz Türkmenistan iň uly, ýa-ni Sowet döwrüniň belki-de iň az 50 men bilemok, ýöne men öz nemenden pikir edýände Owganistan bilen urşuldy, urş bar. Iň urşuň bolup biljegi potensialyň ýokary bolan ýer Owganistana da iň ýakyn ýer Türkmenistan. Şonuň üçin guşgyny bilmeýän ors ýokdur. Guşgy iň möhüm ýerdir orslar üçin. Urşuň bolan ýeri hem skladlaryň, ýaraglaryň saklanan ýerleri. Diňe guşgy däl Türkmenistan tutuşlugyna şeýlere. Oman Türkmenistanda gaty ýarag kän, şonuň üçin Türkmenistandan ýarag gerek, ýa ok gerek, däri gerek. Putin hem arkaýyn öz ýa-ni öýüniň arka bahçasyndan bir miwäni alışýaly, goparyp alyp ýyp ýöreýişýaly bolan Türkmenistandan islen zadyny alyp gidip dur we bizi Ukrainadaky jenaýatçylygyna ortaklyk edýär. Bizi gynasakda gaterbet zat. Şonuň üçin biz boldugyça türkmen halkyny bunyň içine goşup däldiğini aýtjak bolýas, şoň nemesi boýunça da iş geçirýäs. Alyp bildiğinden hem ekranda hem ekranyň arkasında türkmen halky dahylly däl. Sebäp urç gutarandan soň hasaplaşyk döwrü başlajakdy. Hasaplaşyk döwründe Belarus, Eýran, Orset üçüsü şu wagt aktiw. Onuň içine Türkmenistanyň goşulmagyny islemeýäs. Türkmenistan goşularsa köp taraplaryň öňümüz ýapyljakdyr. Şonuň üçin bu zatlara gaty akylly nemetmelidir, garşylyk bermelidir. Ýa-ni düşünmelidir bolýan zady. Umuman Putin'i ve alawaýyny bizden uzaklaştırmalı, özümüzden uzaklaştırmalıdırız. Son belki gören ildeşlerimiz yoktur. Şu raýat nemesine size ekrana täzeden getireýin. Ine raýat sözüň Arapçada däl, İbranice'de, ýa-ni ýewreýleriň dilinde de raýat diýip geçýändir we şol bir manylara gelýändir. Otlatmak, o çopan, hayvan gatnaşygy diýilen ýaly mana gelýär. Arapçada yazılşı şeýlerek, çep tarapda İbranice'de yazılşı şeýlerek, okolşy, raýat ýa-da raýah, o İbranice'de raýa ýa-da raýah manysy bir meňzeş. Diňe bir tapawut bar. İbranice'de de ayal ýa-ni jena manysyna gelýär. Wife ýa-da rusçaýdan da şeýlerek bir manylaryna gelýär. We raýat sözüniň hem nemesini görkezipdik. Men ona berden tap bilerimmi bilmedim. Tapdım. Yine Kur'an-ı Kerim'de de şeýlerek geçýär. O bizi otlat manysyny berýär şu taýda. Gyzyl bolan içinden çindirir. Göremek ýakyndan seretmek şoň üçin. Ra'ina diýip geçýär. Ra'ina diýmek bizi otlat diýmek. Manysy şeýle, ýa-ni Kur'an-ı Kerim'de bizi otlat diýip aýtma diýen ýaly manyda geçýär. Şeýlerek bunyň o suwutnamalaryny näçe diýseňiz, o näçe gaýtalamaly bolsa görkezip bolar. Gatykän ýagdaý bardyr. Osmanlı döwletinde ulanyşyny aýdyp geçdik. Umuman raýat sözü bize düýp göter garşy bir sözdür.
bizim tebiatımıza qavat gelýän söz däldir. İnsanyň tebiatyna qavat gelýän bir söz däldir. Aslında ýöne orta asyrlarda beýnansak da ulanlan bir zat. Şey dip halklary dolandyrdylar, zulüm etdiler köplenç. Köp halatlarda. Öýleräki illeşler, şu taýda men jemlemekçi aýtmaly zatlaryň hemmesine aýdan bolmagym mümkin. Aýtmadyk bolsam ýene-de başga yerlerde aýdaryn. Hmm. Sag bolun onda şu taýda men ýuwaş jemlemekçi. Illeşler dinlärimiz üçin, düşünenimiz üçin belki düşünensiňizdir diýip umyt edýän. Sag bolun.